Prezidentin yetkinjekler bilen geçirecek duşuşu üçin ýokary klaslardan okuwçy taýlanýar. Duşuşyň gün tertibinde reformalar bar. Şu günler paýtagtyň orta mekdeplerine prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň yetkinjek ýaşlar bilen geçirecek duşuşu üçin ýokary klaslaryň hataryndan okuwçy taýlanýar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 14 fevralda habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä ýaşlar bilen geçiriljek duşuşyň gün tertibine Türkmenistanyň döwlet dorundurulşyny gödöňünde tutulýan özgörtmeler hamaly maslahat ediler. 8-11 klaslardan prezidentin duşuşyny okuwçy taýlanýar diýip habarçy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmazlyk şertinde maglumat beren Aşgabatyň orta mekdeplerinden bir mugallimyň sözlerini getirdi. Mugallimlere Berdimuhammedowyň okuwçylar bilen geçirmegi gödöňünde tutýan ýygnagynyň Rus prezidenti Vladimir Putiniň ýaşlar bilen geçirýän duşuşyny meňdejekdiginiň aýdylanlygyny habarçy bellädi. Arkadagy aktual meseleleri hamaly ýaşlar bilen ara alyp maslahatlaşmak isleýär diýip anonim şertde çykyş eden mugallim aýtdy. Habarçynyň maglumatlaryna görä prezidentiň yetkinjek ýaşlar bilen geçirmegi meýilleşdirýän duşuşynyň gün tertibine şu ýyl ýurdun baş kanunyna girdiljek üýtgetmeler we goşmaçylar bar. Duşuşy üçin gelişikli we uzun boylu oglanlar taýlanyp alynýar. Gyzlardan owodun we uzun görünmek hemde olardan saçlarynyň öýrülen bolmagy ýokary derejede talap edilýär. Olar bilen eýam repetisiýalara başlany, soraglary hemde arkadagyň reformalaryny goldaýan mazmunna ediljek çykyşlaryň sözleri paýlanyp berildi diýip habarçy paýtagtyň bir näçe mektep mugalliminiň sözlerine salgylany. Türkmenistanda şu ýyl konstitusiýany üýtgetmek, ýurdun kanun çykarjylygyny iki palataly ulgama geçirmek gödöňünde tutulýar. Prezident Berdimuhammedow ýokary derejeli resmiler şol sanda kanun çykarjylary bilen geçirýän soňky duşuşyklaryny täze özgörtmeler boýunça ilan tarasyna gürrüňdeşlikleriň geçilmegini hemde bu uğurda halkdan gelip gowuşýanyny aýdylýan teklipleriň seljerilmegini talap edýär. Marda dowam edýän arasaçylyk çäreleriniň çäginde şäheriň jemaat hojalygy idaralarynyň işgärleri ýerden saat 6:00-da işe başlap, gije saat 11-e çenli işlemäge mejbur edilýär. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş olan arasaçylyk işgärleriniň ençemesi munyň üçin özlerine goşmaça pul serişdesiniň tölenmeýändigini aýdýar. Şuň arasaçylyk işgärleri şäheriň kemine köçesini we onuň gyralaryny süpürdiler hemde baglaryň, arçalaryň düýplerini akladylar we ýerleri agdardylar. Olar agdarlaryň atyzlary gülekdiler. İşler gije saat 11-e çenli dowam etdi. Gije saat 11-den soň Mary velayet we şäher häkimlikleriniň wekilleri kemine köçesine aýlanyp görenden soňra olaryň öýlerine gitmegine ruhsat berildi diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlilik şertinde söhbetdeş olan marly habarçy 13 fevralda gürrüň berdi. Bellap geçdik prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň Mary velayetine etmegine garaşylýandygy aýdylýan sapary bilen baglykda şäheriň köçelerinde arasaçylyk we awatlaýyş işleriniň geçirilýändigi barada Azatlyk radiosynyň habarçylary bir näçegede habar berdiler. Bu işler ýanwar aýynyň ortalaryndan bäri dowam edýär. Arasaçylyk işgärleriniň aýtmagyna görä olaryň iş güni adatça ýerden saat 7:00-da başlap akşam saat 6:00-da tamamlanýar. Ýöne olar indi bir aý çemes wagt bäri ýerden saat 6-da işe çykarylyp, gije saat 11-e çenli işledilýär. Munyň üçin olary goşmaça töleg tölenmeýär. Bizi günde 17 saat işledýärler. Eger boyun gaçyrsaň işden çykarýarlar. Hol arada biziň işgärlerimizden 3 adam iş yerinden 1 saat ýergitdi. Olaryň üçüsinem işden çykardylar. Deregine häzir täze işgär aldylarmy, almadylarmy bilemok. Ýöne bizi ýary gije çenli işleseler-de onuň üçin aýlyklarymyzy ýokarlandyrmaýarlar diýip marly arasaçylyk işgäri gizlinlik şertinde Azatlygyň habarçysyna gürrüň berdi. Aýdylmagyna görä häzirki wagt Mary velayetinde jemaat hojalygy idaralarynyň işgärleriniň aýlyklary 1000 manatdan geçmeýär. Bu resmi kursda 285 Amerikan dollaryna deň bolsa, Garabadaryň narhynda $50 barabardyr. Azatlyk radiosu ýokarda aýdylanlar barada Mary velayet we şäher häkimliklerinden kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda jemaat hojalygy işgärleriniň iş wagtyndan daşary işlemäge mejbur edilýändigi barada Azatlyk radiosu mundan ozal hem ençemegede habar beripdi. Dürli guramalaryň işgärlerini, suw guramasynyň parklary, suw çuwdurumlaryna gözegçilik edýän liftleri bejerýän idaralaryň işgärlerini kanun boýunça iş wagtyndan daşary işlemäge mejbur edýärler. Olar tutuş şäheriň içinde haşal otlary goporýarlar, gijelerini el bilen ýollary ýuwýarlar, köçe süpürýärler we baglary arasalaýarlar. Ýagyn-ýagynda köçelerdäki suwy süwse bilen ýygnaýarlar diýip Azatlygyň habarçysy geçen ýylyň aprelinde gürrüň beripdi.
Şu günler Fly Dubai kampaniýasynyň Aşgabat edarasynyň öňünde yüzlerçe adam nomoty durýar. Azatlyk radiosynyň bu barada habar berýän habarçysy bu ýere üşen adamlaryň ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň we valyuta çäklendirmeleriniň fonunda viza kart arkaly gazanç etmegiň gözleginde barýandygyny aýdýar. Ýurt raýatlary viza kartlaryndan her ay 120 Amerikan dollaryny naqd däl söwdada ulanyp bilýärler. Adamlar bu ýere üşüp öz kartlaryny berýärler we bilet satyn almak isleýän adamlar üçin ondan 120 Amerikan dollaryny çekdirýärler. Soňra olar her bir Amerikan dollaryny 6 manatdan naqd görnüşde hasaplaşýarlar. Ýagny viza kartasy alynan her 3,5 manat soňra 6 manada deň bolýar. Şeýlelikde olar her 120 dollardan 400 manat peýda görýärler diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlilik şertinde söhbetdeş olan habarçy 14 fevralda gurrun berdi. Onuň sözüne görä agdalýan edaranyň işäri takminan her ýarym sagatdan binadan çykýar we 10 adamyň pasportlaryny hemde viza kartlaryny ýygnap alýar. Kart eýeleri daşarda garaşýarlar. Aradan 20 minut çemeti wagt geçen soň binanyň daşyna ýene 2 işgär çykýar. Olaryň biri pasportlary we viza kartlary ýygnalyp alynan adamlaryň familiýalaryny okuýar. Beýleki işgär viza karty we içine pul salynan pasporty ýygyna goşurýar diýip habarçy aýtdy. Habarçy raýatlaryň bu hyzmatdan indi 2 ýyl golay wagt bäri peýdalanýandygyny, ýöne soňky hepdelerde bu ýere üşýän adamlaryň sanynyň göz görteli artandygyny belleýär. Ol muňa ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň sebäp bolýandygyny aýdýar. Aňdyk senat harytlary we beýleki hyzmatlar ýygyderli gymmatlaýar. Adamlaryň alýan aýlygy köplenç maşgalany eklemäge ýetmeýär. İşsiz adamlar hem köp. Onsoň köp adam goşmaça gazanjyň gözlegine çykýar. Şol sebäpden bu ýerde raýatlar hemişe nowatçylyk çekýär. Bu işe döwletiň kanun goraýjy edaralary tarapyndan gözegçilik edilýäni meňdemeýär diýip, habarçy munyň sebäpleriniň nämälim bolmagynda galýandygyny hem belledi. Azatlyk radiosynyň ýokarda aýdylanlar barada Fly Dubai kampaniýasynyň Aşgabatdaky edarasyndan kommentari almak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Türkmen häkimetleri 2016-njy ýylyň ýanwaryndan bäri dollaryň naqd söwdasyny ýatyrdy. Şondan bäri bir Amerikan dollarynyň resmi kursaky bahasy 3,5 manat görnüşinde saklanýarka, onuň gara bazardaky narhy tas 6 esse gymmatlap 20 manada ýetdi. Dollar çäklendirmesiniň we gymmatçylygynyň fonunda viza kartlary ýurt raýatlarynyň resmi kursdan belli bir möçberde dollar satyn almagynyň ýeketäk çeşmeleriniň biri bolup durýar. Olar bu kartlardaky pul serişdesini daşary ýurtlarda dollarda naqdlaşdyryp ýa-da ýurdun içinde naqd bolmadyk tölegler üçin ulanyp bilýärler. Ýöne ýurt raýatlary onu naqdlaşdyrmak we naqd däl amallar üçin ulanmak bilen bagly hem ýygyderli çäklendirmeler bilen ýüzeýiz bolýar. Azatlyk radiosy türkmensanlaryň goşmaça gazanç etmek üçin Fly Dubai kampaniýasynyň Aşgabatdaky edarasynyň öňünde üşýändigi barada mundan ozal hem habar beripdi.